Hormatly Ata Watan TV kanalynyň dinleýijileri, tomoşaçylary, biz size bir habar getirmek isteriz. Bu habar Türkmenistan aviakompaniyasy Xitay ugruna ataty soratmalarına başlaýar. Haçan başlaýar? 19 martdan başlaýar. Bu aradaky ýeňi maglumatlar atawatan.turkmenistan.com saýtyndan okap bilersiňiz. Günüň dowamında bolsa Ata Watan TV YouTube kanalymyzy we YouTube girmeden tomoşa etme mümkinçilik bilen atawatan.tv.com saýtymyzy az ýeňi videony ýazyp ýerleşdiririz. Ýene orada bellemek isteriz. Ota etmeýänler üçin eğerde resmden tercümeler bağ olsa onu bilýäňiz aşağı şähernäki makul hyzmat tercümelerine barıp bilersiniz. Telefon bellerini aşağıda ele geçeriz. Ona näme? Kanalymyza a'za bolmagy dowam edin. Bunun ýaly beýendirici habarlary biz mı öňe gelişmelerden size getirmäge dowam ederiz. Häzirçe hoş, sag bolun.